Türkmenistanda hayvanlara rehimsizlik meselesi barhartyar 24-nji ýylda itlere adamkärçilikli çemeleşmege göz öňünde tutýan kanuna 24-nji ýylda itlere rehimsiz çemeleşmege göz öňünde tutýan kanuna prezident tarapyndan gol çekilmeginden öň we soň ýurdun dürli şäherleriniň ilaty we azatlyk habarçylary itlerin köpçülikliğin gyrgyna berilmegine şaýat boldular. Türkmenbaşydan çykanymyzda ýolda atylyp öldürilen itlerin köp jesedini gördük. Olaryň ençemisi depe edilip toplandy we bu ganyny hasyl özlerine wagsylarça alyp barýan gullyklaryň awtouloglaryna ýüklenip ýygnaldy. Dip bu ýagdaýy gören maşgala gurrun berdi. Türkmenbaşyda diýinjalışda bolan bu aşgawatly maşgala munyň 18-nji ýylda bolandygyny gurrun berdi. Olaryň görünleri itlere rehimli garamagy göz öňünde tutýan kanuna gol çekilmeginiň öň ýanyna gawat gelýär. Adynyň eferde tutulmazlygy şerti bilen gürleşen maşgala ýolda ýatan jesetleri uzak ýol görüp bolandygyny her bir näçe metrden ölü itleriň ýeke ýa-da üýşüp ýatanlygyny gurrun berdi. Ölü hayvanlar kendi tüýs betbagçylyk elhenç görnüş diýip adatlyň söhbetdeşi gören zatlaryndan galan täsirini paýlaşdy. Ýatlasak 24-nji ýylda Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow tarapyndan gol çekilen we 26-njy ýylda metbuatda çap edilen itleri köpeltmek we kinologiki işler barada täze kanun itlere rehimsizligi gadagan edýär. Hayvanlary goraýjylar bolup geçýän wakalary häkimetleriň ikiyüzlüliginiň ýokary derejede ýüze çykarylmagy diýip adlandyrýarlar we kanunyň kabul edilmeginiň öňü tirasynda tutuş ýurtda it awlamak we gyrgyna bermek işleriniň alınıp baralandygyna öňsi çekerler. Hemme ýerde köpçüliklerin gyrgyn başlandy. Beýleki günlerde ýygy ýetirildi. Bu ýokardan edildi. Bu kanun çap edilen soň rehimsizlik görkezip boljak itleriň sanynyň az galmagy üçin edildi. Diýip hayvanlary goraýan aşgawatly aktivist öz pikirini ma'lum etdi. Bu döwürde Ýewropa Birleşiginiň Türkmenistandaky wekiliýeti yerli ilata öý hayvanlaryna iýdegi wagt edýän 10 günlük söýgi we hoş niýetlilik çäresini eglan etdi. Türkmen News neşri wekiliýetiň Instagramdaky sahypasyna salgylanyp çäreniň 1-nji we 10-njy awgust aralygynda dowam etjekdigini habar berýär. Kampaniýanyň bir bölegi hökmünde Ýewropa Birleşigi Türkmenistanyň raýatlaryny öz öý hayvanlaryna ýa-da eýesiz galan hayvanlara ýygy edýän hekaýalarynda ýa-da Instagram ýazgylarynda suratlary we videolary goýmagy çagyrýar. Habarda Türkmenistanda ýaňy ýakynda tasdiklanan itleri köpeltmek we kinologiki işler baradaky kanuny goldaýar we her kime öý hayvanlaryna mylaýym bolmagy çagyrýar diýilýär. Türkmenistanyň bu kanuny kabul etmegi tutuş ýurt we çetleriň köpçülikliğin öldürilmegi bilen utgaşdy paýtagtda we sebetlerde hayvanlary ýok etmek henidem dowam edýär. Habarçylaryň maglumatlaryna görä soňky günlerde hususan Türkmenawatda itleri ýok etmek guramaçylykly tertipde amalaşyrylýar. Hatda öýlerde saklanýan itler hem awlanýar we eýleriniň ellerinden alınýar. Muňa jemaat hyzmatlarynyň işärleri üçin itleri tutmagyň gündelik planynyň keskitlenmegi we olaryň bu plany ýerine ýetirmäge çalışmagy sebäp bolýar. Azatlyň yerli habarçysy şu aýyň başynda Türkmenawatda hayvanlary tutýan gullyklaryň işärlerinden her gün 7 iti tutmagyň talap edilýänligini habar berdi. Ýurdun täze prezidenti Serdar Berdimuhammedow tarapyndan gol çekilen itleri köpeltmek we kinologiki işler baradaky kanunyň 24-nji maddasyna laýyklykda itlere rehimsizlik bir kanun hereketler ýa-da bir perwaý garamak netijesinde olary bilkasleýin öldürmek ýa-da olara şikayet etmegine sebäpkär bolmak, olara hop ýa-da saglygyna ziýan ýetirmek jinayetçilik hasaplanýar. Türkmenistanda itlere we pişikleri rehimsiz çemeleşmek we olary gyrgyna bermek bilen bagly ýagdaý onlar ýyl bäri dowam etip gelýär. 2019-njy ýylyň fevral aýynda itleri köpçülikden ýok etmek tolkunyň fonunda öňkü prezident Gurbanguly Berdimuhammedow birden ýurtda itler üçin ilkinji häzirki zaman penahanasynyň we veterinariýa klinikasynyň guruljakdygyny eglan etdi. Bu da şäher ýurt metbuatynda Türkmenistanda öýsiz hayvanlary rehimsizlik bilen ýok etmek barada ençeme maglumatyň çap edilmeginden soň peýda boldy. Prezidentiň şol diýetgalary döwletiň hatabyna gurjakdygyny wada bermegine garamazdan iratdan pul ýygnamak işi resmi taýdan ýola goýulypdy. Türkmen jemgyýetinden prezidentiň wada beren diýetgasyna bir hepdede $62.000 ýygnaldy. Bu barada habar beren döwlet mediasy munyň halkyň asylly işi goldamagyny subut edýänligini öňe süripdi. Şol puluň näme sarp edilenligi belli däl. Şondan bäri ýurtda alabaý tohumetlerini köpeltmek üçin bir näçe penahana açyldy we Türkmen alabaý itiniň kulty döredildi. Ýurtda Türkmen alabaýetleriniň halkara assosiasiýasy atly guramalar döredildi. Olara başda häzirki prezident Serdar Berdimuhammedow ýol başçylyk etdi.